Salam dostlar, Blender sapaklarımızın ikinci bölümünde siz bilen viewport ekranını nädip hareket etmeli, yani viewport ekranını navigasiya hareketleri. Size hatam sapağımız düşünükli olur yani. Viewport ekranımızın çep yüzünde screencast add-on'unu açtım. Häzir men haýsy myşka bassam, meselem şu sagana bassam, sağ tarapynda görünýär, çepine bassam, çep tarapynda görünýär. Ýa-da klawiaturadan haýsy harpa bassam, meselem en bassam, sağ tarapdaky menyuny açdym, en bassam, sağ tarapdaky menyuny yapdym. Şu zatlaryň hemmesi size ekranyň çep tarapyna aşak ýüzünde görünür. Indi bu sapamyzyň manysy näme? Bu sapamyzda viewport ekranına näle hareket etmeli? Yani viewport ekranına navigasiya hareketleri. Birinci bilen näle hareket edýär? Meselem, birinci bilen başlaýar. Myşkanyň ortak knopkasyna, ýani myşkanyň topuna basyp saklap, çepe sağa hareketler edip bolýar. Ýa-da ýokary, aşağı öz obýektimiziň daşyndan her hile görnüşde aýlanyp bolýar, basyp saklaýaňyz aşağı, ýokary, senlik tarapy aýlanyp bolýar. Egerde özüňiz seredýän ýeriňizi ýetgeçjek bolsaňyz, onu shift'e basyp saklaýaňyz, bu myşkanyň topu bilen öz seredýän ugrunňyzy ýetgeýäňiz. Ol ikinji. Üçüncü, obyekti nädip golaylaşmaly we uzaklaşmaly? Obyekte golaylaşmak üçin ýa-da uzaklaşmak üçin kontrola basyp saklaýaňyz we myşkanyň topu bilen öňe we ýa-da hareket edýärsiz. Bundan başga-da obyekte golaylaşmak ýa-da ýa-da süýşmek üçin myşkanyň topu bilen ýöne şeýle öňe togalap, ýa-da togalagan hareket edýärsiz. Aýöne ýanky alty basyp görkezden hareketim bolsa has obyektden has uzaklaşan ýagdaýynda has meňilik töredýär. Şol sebäpden. Indi viewport ekranyny hareket etmeň navigasiya hareketleriniň 3 tane görnüşi bar. Birinji görkezenim ýanky myşkadan hareketler, ýa-da oň üstüne topu basyp saklap ýanky aýlanma hareketlerimizi edip bilýäňiz. Ene özüni de görkezip dur. Ene bärdäki loop'u plusyň üstüne basyp saklap golaylaşma ýa-da uzaklaşma hareketini edip bilýäňiz. Ýa-da herki aýdyşym ýaly shift'e basyp görkezden hareketim bar, seredýän ugrunňyzy ýetgedi bilýäňiz. Oň üçin näle etmeli? Üstüne basyp saklaýaňyz. Sağa çepe hareketler edip bolýar. Indi viewportda hareket etmeň üçünji görnüşi bolsa numpad knopkalary bilen. Numpad knopkalary klawiaturanyň sağ tarabyna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 diýip ýazyly sifir kalam kömegi bilen. Onda näle hareket edýär? Meselem, numpad knopkalaryndan bira basdyk. Şu wagt front view'da. Front view bolany ýani obyektimiziň öňünden seredýär. Üçe basamyzda bolsa right view. Obyektimiziň sağ tarapyndan seredýär. Ýede basamyzda bolsa obyektimiziň top view, ýani üstünden seredýär. 9-da bassak bolsa öz obyektimiziň aşagyndan seredýär. Bu näme üçin gerek? Bunu başgaça näme düşündirýin? Meselem häzir bir UV sfera alýas we basyp ýygyna tüşürýär. Şu UV sferanyň şu obyektiň, şu kubyň arkasynda duranyny biz şu wagt perspektiwden görýäs. Emma şu obyektiň bir basyp biz öňüne geçsek, şoň arkasynda hiç bir obyektiň bardygyny göremdik. Onu biz görmek üçin ýa obyektiň sağ tarabyna, ýa obyektiň üst tarabyna, ýa obyektiň aşağı tarabyna geçip bilýär. Bundan başga-da 1 3 7 9 knopkalaryndan başga obyektiň aşagyna aýlanmak üçin iki basyp bilýäňiz. Obyektiň ýokaryna tarap aýlanmak üçin tekde basyp bilýäňiz. Obyektiň sağ tarabyna aýlanmak üçin alta basyp bilýäňiz. Çep tarapy aýlanmak üçin bolsa dörde basyp bilýäňiz. Şeýlelikde dostlar, Blender sapaklarymyzyň ikinjisine motorýas. Blender sapagymyzyň ikinjisinde viewport ekranyny myşkadan näle hareket etmeli, viewport ekranynyň özüni näle hareket etmeli hemde numpad knopkalarynyň kömegi bilen nädip obyektiň daşynda hareket etmeli. Ýani navigasiýa ýollaryny size gysgaça düşündirip geçdim.
Videomuz size yaram bolsa kanalymyza agda bolun. Like basın, kommentaar ýazyň. Indiki tapaklarda görüşýänçek.